Salam, hormatly ýurtdaşlar, salam kardeşler. Bugün 10-njy iýun 2025-nji ýyl. Bu biziň Milli Halat Ediş Komitetimiz üçin hem Guruju Mejlisimiz üçin hem belli bir sene ýa-da waka özüm bular ýaly gynançly waka diýip aýtaýyn. Sebäp laýyk bir ýyl mundan ol biziň kardeşimiz, biziň ýollaşymyz Ştaýdan Türkiýeden, Ştaýdan Niweden, Türkiýeden Türkmenistana ogurlanyp alyp gaçyp gidildi. Görüm Merdan marada gidýär. Merdan Muhammed. Ýa-da bizim öz aramyzda öz atlaýşymyz, at tutuşymyz ýaly ýa-da paragan takanady boýunça bizim öz kebine. Ene bir ýylda türlü wakalar bolup geçdi. Hem dünýäde, hem Türkmenistanda, hem halkyň durmuşyny, hem bizim Guruju Mejlisimiziň durmuşyny, hem Milli Halat Ediş Komitetimizde. Merdanyň işi boýunça dogrusyny aýtmaly bize hereket etmäge dolu mümkinçilik ýa-da fursat berilmedi diýsegem bolýar. Sebäp Merdan saklananna onun wekilçilik haty gerekdi. Men şol adamlara ýa-da şolar maňa tutupdylar, ene adwokaty ýa goragy üçin edip bilerdi. Meselem Umyda hanym diýilýär. Şol edilmedi. On sebäp berken şonu Ştaýda men sebäplerini azap oturmaýyp ýöne biz ellen gelen işimizi etdigem edýäsem edersem Merdany halat etmek boýunça. Merdanyň işini ana Guruju Mejlis üsünlükli bir ýyl berken şonu dowam edip otyr. Ýigitlerimiz, gyýlarymyz ýerli ýerden billiginden, başardygyndan, düşündüginden, dünýä garaýşynyň ýetdiginden ene halkymyza bolsun diýip öz wagtyny kesip beýje görnü işläp otyrlar. Şoň üçin öwretiler şugun kun öz minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Sag bolun öwre kardeşler. Ede oturan işleriniz üçin halkymyzyň ömrüne sizsiňiz täze Türkmenistan gurujular bir söz bar. Polat söwüşde taplanýar. Ene şo bizim söwüşimiz ene bir polat bolup taplanmaly. Görüş ýa-da watany ýetmek üçin kan çarkanlykly ýollardan geçmeliler, bu asfalt ýollar. Çeken ýetgimizem bar, urulan urgymyzam bar, ýeňseden urýandylar esasan ýüzüne gelip sen bilen dikleşýän aňyr tarap mene görmedim motordaşy. Almanyň internet gitdim ýa menki. Almanyň interneti ýok. Şeyler men dowam edeýin. Almanyňa gelençe. Geldiňizmi Almanyňa? İnternetiňizde näsazlyk boldy ýaly. Sesiňiz ýapyk, sesiňiz. Almanyňa sesiňiz ýapyk. Geldimi menne sesim? Indi gowy. Ýa-ma Şahir şiirala aýtmışlaryň bir da bollu howşanyň sesini diýip. Menden näler ýurtdaşlar, kardeşler bilemem, şumal taşarda ýyldyrym çakyp asman gowurdap durdy. Belki şondan bolmagy mümkin. Bu bolýa başlan ara bölümni ejap bolýan zadym şu geçen bir ýylyň dowamyny edilen iş atykan her biriniz öz ýeriňizde, öz ornuňyzda başardyňyzdan öz goşundyňyzy aýaman wagtyňyzy maddi material kömeginizi çypdyjylaryňyzy harj etdiňiz. Ol görnüp dur, il bilmese-de biz bilýär öz aramyzda. Ene şeýdip beýrek gollap, beýrek arka durup bir ýylymyzy biz merdansyz geçirdik. Ýöne iş öňe gidip dur, enne şu bir geçen bir ýylyň dowamyny öz pikirini aýtsaňyz.
Näme üçin beýle boldy Merdanyň akbaly? Hökümet şunu akideni bilen näme gazandy? Halkymyz nämäni ýitirdi? Ya kime ýitirdi? O, inni gelejegimiz nähil gurulmaly. O, nädip biz halk bilen şu kynçylyklar bilelikde ýeňip geçip täze Türkmenistan gurmaly. Ine şu meselelerin toplumynyň üstüne şu gün o çykyş etseňiz, öz pikiriňizi aýtsaňyz, şolu bizim merdanymyza ulu hormat goýdugymyz bar. O, şonay da ennedim size gysgaça. Onda men ýema söz gedegini merdan merýatfa geçireýin. O, sen ýol başçylyk et bugün. O menem dinlerin arasında gerek bolsa goşulşaryn. Ýogsa men öz pikirimi şu günni aýtdym, beýan etdim, goýdum ekranyna. Şimdi sizem kardeşler nereden vardı? Yani kemenemiz vardı, özümüz vardı, geleceğimiz vardı. Arkayına aýdyp berersin. Sağ olun dinlemişim. Böyle sağ ol hamada. Böyle oğuzuyla esenlikler gülen. Şimdi hazır Merdan Muhammed Farada aýtmak üçin birazcık aňyrakda seretjek bolsa. Ne Türkmenistanyň rejimi başkalarının el bilen ýa-da başkalarının satelitinin aşagynda satelit hökmünde ýa-da şolaryň loýal nemesi diýip aýtsak. Ýene de bir gezek ýani Türkmenistanyň rejimi öz halkyna karşı hereket edýändigini, öz halkynyň hak hukugyny depeleýändigini, mertebesini depeleýändigini, akla hormat goýmaýandygyny ýene bir gezek laýyk bir ýyl bolsa suwud edeni. Merdan Muhammedowyň gaçyrlyk etmegi. Şimdi Merdan Muhammedow şöyle bir ideologiya emes. Halkyň bähgidine bolan bir ideologiýany orta sürdi-de, şol orta sürülen için bir bolup gelýär. Yani Türkmenistanyň Milli Hassasiyet Komitetiniň gurujularynyň biri bolupdy. Ýyllar boýunça Rus imperiýasynyň Türkmen topraklaryna ayak basyp sömürmesine, häzir eçerler elini çekmeýändigini, bizim aýdygymyzy ýok edip, milli baýlyklarymyzy sömürüp, genofondumyzy ýok edip, garadyňa çygmal çykarlayan bir ýurt hökmünde ulanýanlygyny Türkmenistan. Şol faktlary gereken sifralar bilen gerekende filosofiya ýa analiz bilen yani pikirleriň, düşünjeleriň üstü bilen Türkmen halkyna ýetirip geldi-de. Indi bunyň böyle Türkmenistanyň awtoritar rejiminiň yani hak hukuk yerli ýaşaýjynyň hak hukugynyň hak hukugyny ýerlemýändigini, şahsy ýetçiliginiň ýokdugyny, yani Türkmeniň bir öz topraklarynda bir mertebesiniň ýa-da kimliginiň ýa öz şahsiýet hökmünde däldigini bir ýygnamak üçin ortaga çykan akyl ýa-da diýýärden Türkmeniň bir degere ýarajak oglanlarynyň, gyzlarynyň ýani nesillerini, uşaklaryny ýok edip gelýär-de, ýani ortadan aýryp gelýär. Buň üçin hem nimäniň gulak diýen, ýani Sovet Soýunyň bir gulak diýen bir sistemasy bardyr, türme sistemi. Biziň aýdygymyz şu taýdan çykarýarlar. Merdan Muhammedowyň ideologiýasy näme? Türkmen halkyny golçulukdan, mankurçulukdan, genosidden gurtarmak, dünýä ýüzünde ve ilki bilen öz topraklaryny, soňra dünýä ýüzünde öz mertebesi bilen, öz kimligi bilen bir ortaga çykmagy ýa döremeginiň bir tarapdary hökmünde halkymyzyň gözüni açmak bilen meşgul bolup geldi şu neçe. Olam ýani gaýtymyz ýaly awtoritar Türkmenistanyň awtoritar rejimine ters geldi. Şonuň üçin
her türlü ýollar ulanyp, her türlü kurallar ulanyp, bir hili nähilde edem, halktan uzaklaşdyrmana neme diýerler da, finansiýalar. Şöyle ýagdaý bolupdy. Ine men sözi Farahat kardeşe vereyim. Buyurun. Sağ olun Merdan Bey sözleriniz için. Şu tayda Merdan Muhammed yani bu Milli Hareket Komitetinin kurucusu, kurucu meclisin agdasy. Bu var aydın olun, açık fikirlerin plan olun, gelişimçi iş adamı yani duyumak edip bilecek adam, yaş olun. Bana o korkuyor, umma ulukan güç karate ya boksör adam bana korkup. Türk halkının teröristliğini umumlarda mecliste tasdikladık. Yine de öldürüm. Şu Merdan Muhammed Uğurlak kıtbekleri bilen öldürüm teröristliğini halka karşı, Türk halkına karşıdığını yine olarak tuğd ettiler. Bunlar ne ne aydanırlar televizyonlarda üngü var ya. Bu Merdan Muhammed çok üngü var mı yanını? İyi de var yanını. Tuğd eden adı oğlun. Kim adı? Bir de Türk halkının yolu okudan oğlun. Aydın oğlun. Açık fikirler bilen. Giyin düşünceli. Türk halkından korktu. Aydın'dan korktu. Hem şeket şeyali yine de aydınlara karşı yani bu demek Türkmenistan halkına karşı demektir. Halkına. Şu giyicinin halkımız için işleye diyendir. Tele haberlerde yöne şol yalanlar. %100 yalanlar. Parti kumudunu, mormondunu çiğitçalık halk için alada etmeyenini suud ediyor. Bir Merdan Muhammed Uğurlak kıtbekleri bilen. Dene deme Türk halkını birine doğun cigi gongşa o ani birik giri düşman edip onun yamanlap şey edip ağzalarak gülen yurdu durumlar koyarlar. Bulam şu an senin amalaşıp birilerini bundan ilek bunu başarmayacaklardır. Başarmadılar. Yine halk gözünü açtı. Halk niydi ne ama billi. Çünkü hiç aramızda bilimizde cahil Türk buna azıcık kumurdu. Bir hormat yaşlı olma çıkıp aydı başladı internette. Kimçilikime deyip başladı. İdeologlar aydı başladı. Onun halk azıcık mı dinledi, düşündü. Şondan korkucunu aydın adamlardan korkucunu şu an neymetçi bilen ok. Türk halkı. Gidip borsa yurdum kadınlar. Merdan Muhammed halat ediler. Terör hükümeti hükümet ciladan çekecektir. Bir terörçülük yok. Bir imperiyanın hiç yerde de uzak kuatlar duran değerler. Vakitlayındır. Halk oynayan çadır. Halk ayaklayan çadır. Halk bu ayaklanır. Şu hükümetin bir saat durmak gücü yok. Halkın bir saat durmağına kuruluş çatmaz vatandaşlar. İlki halkımızın düşünmesi gerek bu hatlara. Hareketlenmez merdan yok deyip toğutamadı. Devam ediyor. Yani merdan vaka hasıl alamlı bilimli adam bir diyali orta ölü motorunel. Tecrübe alim olun. Has ilerlet dedi. Yolu oku dedi bize. Bizim son yolunun devam ettiriyaz. Devam ettirirsem Türkmen ve terör hükümeti Türkmenistan kuracaklarımıza söz veriyor. Türkmen kurulmalı. Kurulmasa
Türkmenistan yok bolup gidýän vatandaşlar. Buna hiç iki uçtadır. Buna goýja düşünüň. Her bir Türkmen toprağın, watanyň, ýurdun gerek bolsa, agar gerek bolsa düşünüň. Gaty pikirleniň adamlar. Agar namaz ol aýalyň gyýdyň däller, toprağındır. Toprağın olmasa hiç adam gorap bilenäsiň. Toprağımyzy hiç kalyň. Baýlykymyzy hiç kalyň. Sag bolun kardeş, sözleriňize minnettar. Bolýar, sag bolun. Hayat Hanım, buyurun. Bir ýurtda hukuk işlemeýän bolsa, dogrynyň, adalatyň tarapyny tutup, ýalňyşyň, jenaýatyň jazasyny bermeýän bolsa, ol ýerde edenetlik bolýandyr. Insanlar gorowsuz galýandyr. Ejir çekenleriň sesini eşitýän däldirler. Adalatsızlygam kada bolýandyr. Bugün Türkmen halky mejburi daşar ýurtlara çykyp gara işlerde işleýär. İşläp gelip ýurdunda jaý talan bolýar. Çağalaryny daşarda okudup getiren bolýar. Ýöne hukukyň işlemeýän ýerinde siziň ol salan jaýlaryňyzdan eliňizden alyp bilýändirler. Okutýan okuwlarynda siziň çağalaryňyzdan mansur edip çykaryp bilýändirler. Gyýdyňyzy zorlap bilýändirler, ogluňyzy öldürüp bilýändirler. Siziň özüňizem türmäge salyp bilýändirler. Siziň hiç bir gorowňyz ýokdur o ýerde. Hukuk işlemeýän döwletler şeýle bolýandyr. Ve Kemine ýagny Merdan Muhammedow hukuky bir döwlet gurmanyň tarapdarydy. Halkyň aýdynlatmasy üçin, hukuky bir döwlet gurulmasy üçin göreşýän aýdyn ýigitlerimizden biridi. Ve bugün Keminäniň ekitlerine bir ýyl boldy we bu bize bir duýduruşdy. Bugün Kemine bolsa ertir, ýene biriňiz bolup bilerdi. Geçen bir ýyl biz üçin gaty agyr boldy. Beren ol ýitgimiziň ajysy bilen, gaýgy bilen, gynanç bilen, howsala bilen görüşmemize dowam etdik. Ajy bilen geçen bir ýylymyz boldy, ýöne şol ajyda bizi birikdirendir, berkidendir. Kemine her haýtymyzyň ýüregimizde ýaşaýandyr we Keminäni biz unutmadyk, unutmarys we ýolumyza dowam ederiz. Bolýar, sag bolun. Ümit kardeş, siz söz aljakdyňyz. Elbette, sağ olun sözlerinizler. Men şu aýdan başlasym gelýär. Birinji bilen samimiyet, halkymyzdan islegim. Biraz samimi bolunmasy, indi bir revolýusiýa geçirmek üçin muňaly bir hiç kaçan bir halkymyza fursat bolmady da bir döwletiň altyapysy bar bizde. Döwletiň altyapysy bar. Halkymyzdan hem islegimiz goldaw. Ya bunu biz meselem aýdyp geçen şu taýda hazinamız var. Sen hiç kili beceriň yok. Ýöne maddi taýdan kömek edip bilýär. Hakykatdan hem sen pida bermän, hakykatdan hem ýurduň düzelmegini isleýän bolsaň destek berip bilýär. Ondan soň aýdymlar bilen tarif edilýär. Aýdym kanallarymız var. Gepleşikler bilen özüň gelişdirip bilýär. Öz dünýä garaşyňy, öz maşgala beceriňi östürip bilýär. Bullary näme edip izarlap bullar bilen bize
goldawda bulunup bilersiniz. Ondan soň şuna da değinip geçeyin. Aktivist sumaklar, bunlar bizim gurrun edip bilecek derecemizdeki bolmagan adamlar, onun bunun peşkası. Onlara öz vaktinizi zayalatman, bidamızı az edip vaktinde Täze Türkmenistan'ı kuralı deyip halkımıza yüzlenme isteyen. Ondan soň Merdan beyi saklan her bir günler üçün has ağır zat vererler, cevap vererler. Yani içeride tutuyan haksız yere saklanlıkları için her bir günü için köpten cevap vererler. Munaydayın. Bu Kemine'nin hiç bir günahsı yok. Öz hakkını ulandı. Öz adam hakkını ulandı. Haksızlıklara karşı. Ondan sonra bu fırsattan peydalanıp yaşlılarımıza sağ olsun aytmak isteyen, benim buna göz yetirdim de, eğer Oxford okan bolsam, yani bu dereceye gelmezdik. Yüzlerce vicdanlı bir adam yetiştirdiler. Sapara, Halmurata, Olga Şerif'na. Bulara da bu fırsattan peydalanıp sağ olasın yetiresim geliyor. Bunca azalar yetiştirdiğiniz vicdanlı, duyarlı azalar yetiştirdiğiniz için hem zekip sağ olsun aydiyan, sağ olun söz verenize. Öyle, sağ ol. Oğuzkan kardeş. Söz sizden. Salam yurttaşlar. Sesim gelýän Merdan Bey. O gel. Sağ olun söz bereniňiz üçin. Men şu Merdan Muhammedowy ogurlap gitmesi bilen birincisi däl-de bular. Düýpden gelýär-de. Şimdi taryha teretsek Gaýsy Atabaýew, Nedirbaý Aýtakow. Bular bir Türkmenistan bir cumhuriyet edip kuran adamlar. Bunam öldürdüler, ýok etdiler. Bular her ýyl bir 30 ýyldan, her nemede 30 ýyldan bir sedon bir temizlik geçýärler. Ilymly, bilimli adamlar ýok edýärler. Ya diktator rejimler böyle ilyma garşydyrlar. Ilymdan gatyrbet gorkarlar. Şu gorkdukları üçin hem bular temizlik geçýärler. Buranda birinci däl. 2022'de de nähili aýdyň adamlanmady, ýok etdiler. Ödem öz elimiz bilen yer şarpıp birgiden ak sakally bir ýaşly adamlar bir klas okamadyk ýa-da bir hiç bilimi ýok adamlar meclisiň başlygy ýa-da bir uly guraman başlygy bolup oturup bilýärler-de. Halkyň gelejegine, çağılan gelejegine bir karar berebilýän adamlar da. Nähili karar berebilýäňiz? Ýurdun 30 ýyl, 20 ýyl öňüni görebilýäňizmi? Ne şu wagt gelip düşen ýurdun halyna bakın. Merdan Muhammedow ogurlap gitmeniň bir günler ikece nemes däl bul. Bundan öňem näçe mir aýdyň insallanmazy ýok etdiler. Muny edýärler hem öz içimizdäki öz dönüklerimiz edýärdi. Başga ýurdun daşyndan başga bir düşman eden ok ýoksa ýurdun daşyndan bir düşman etsedi, biziň türkmen buna gowur jogap bererdi-de. Ýöne düşman içimizden boldugy üçin halkymyz azık ondan çekrek durýar-da. Merdan Muhammedow bir aýdyň oglan. Döwleti bir gurup biljek. Bir giden bir ýurdy aňarlygyny alyp gidebiljek oglan. Bir giden ýigitleriň gelin aýdylamadyň gözüni açdy. Watandaşlarymyzyň gözüni açdy. Gelejekde näme etjeklerini ortaga goýdy. Bu täze Türkmenistan gurulmasa bir ýurt ýaşa bilmejegini aýdyp bilen oglan. Sebebi bolmajagan belli. Ne şu wagt ýurtda adam galmady. Herkes çykyp gaçýar ýurt, terk etdi. Bir öz topragyny terk etmek bir nähil diýen bir akylsızlyk diýen bir aňar derejede da ten milyonlar, trilyonlaryň üstünde, puluň üstünde otuýsyň. Ýene de gelip başga ýerde gulçylyk etýäňde bir akla sygmajak zat da bu. Ne bulan bar halkymyza edibilýän peýdasy bu. Ýöne muny Merdan Muhammedowy ogurlap gitmesi bilen hem özlerine ziýan etdiler. Özlerine ziýan etmesen çağalarynyň gelejegi, öz watanynyň gelejegi, enesi atatynyň, dogan garyndaşlarynyň gelejegi, hemmegşin. Onam özleri elleri bilen etdiler. Kime peýda getirýär? Ors imperiýasyna getirýär. Ors imperiýasy ýaşa bilermi? Ýok, ýaşa bilmez. Bu neçeli hem imperiýalaryň ýykyldy, ýykyljagan göde görnüp dur.
Bunun hatawy hökmäni suratda soruljakdyr. Hasapsız zat ýokdur. Bundan 100 ýyl öňkülegem hatawy soruljakdyr. Bu gurama bir cumhuriyet gurulmalydyr. Täze Türkmenistan açykdyr guruljagy. Başka çıkalga yok. Ýurdu başka türlü grup bolanok, ýaşap bolanok, halk çıkıp ýatyr. Şonuň üçin Merdam Muhammedow adatlyk isleýän, jana sagja onu ýygyna tawşyrmagy iň ulur peýda edebilirsiňiz ödüňizden gelecegiňiz üçin, çağalaňyzyň gelejegi üçin bir ulur peýda edebilirsiňiz diýip düşünýän. Şoň janyna degmäň, janyna diýýäňizem sizlerden hem näçe jan alınjagam o da sizlere öňünizde bir sorak alamat bolup dursun. Sağ olun, şeýerde jemläýin men. Şöyle sağ ol. Yaşka kardeş söz gerek sizden. Ýaşy ýurtdaşlar, owa Merdam Muhammedow gijesini günnüz edip işlen şahsiýetleriniň biri watan üçin, halk üçin şo ýerdaky sistemaň işlemeýändigi, köni sistema, şo sistemany aýryp täze sistema oturtmaly, ilmi, bilimi nämetmeli, täze ösen tehnologiýalary getirmeli diýip köp zatlar halka düşündiren şahsiýetleriň biri. Şoň üçin esas alyp barýan özüniň ideologiýasy täze Türkmenistany gurmak, kemmezady täzeden gurmak, yerleri, şahsiýetçiligi halka paýlap bermek, gaty kän iş etdi bular. Soň halkyň gözi açylyp başlady, bu zatlara halk düşünüp başlansaň, aňarymyzdaky biziň garşy oturan jenaýetkar topar, bular ýaly aýdyň adamlary şu halk aýaklanmasyn, halkyň gözi açylmasyn diýip muny owurlap alyp gaçyp gitdiler aramyzdan. Owurlap alyp gaçyp gidende şu guraman bular bir dağıtmak meseledi. Aýta biz beterledik, hasam jewsleşdik. Bu gurama hiç wagt dağamaz, onu dağıtjak bolanlara da ýol bermez. Merdam Muhammedow alqaçalary bilen özlerini delil etdiler. Şu alqaç giderleriň hem çağalaryny geljegi üçin Allah deden şahsiýetleriň biri şu Merdam Muhammedow ýaşalym. Şoň üçin Merdam Muhammedow alq giderlerim özler jogabyny bererler, gaty berip jogap sorajakdyr. Şu açykdy, şunu aýdaýyn diýdim, sözüm jemledim. Şöyle sağ ol kardeş. Aslan kardeş buyurun. Sağ olun Merdan kardeşim. Söz verdiğiniz için. Esenlikler, ildeşler. İlk ülene ben şu fırsattan peydalanıp şu gönefirde Merdan Muhammedow'un kardeşimizin bana bir eden yaxşılığı oldu. Şunu aydın. Fırsattan peydalanıp şunu aydıp geçmeyi istedim. Bir gezek havarlaşıp menem dedim koşulacakman dedim. Mümkün mü desem mümkün dedi, koştu. Sağ olsun şöyle işi için minnettarlığımı bildiriyen şuaydım. Merdan Muhammedow'a. Indi Merdan Muhammedow kardeşlerimizin aytışyalı ve Merdan'ın özünün eden işleri hemmesi halkımız için, yurdumuz için alıp baran işleri. Şuayda Merdan Muhammedow devlet akıllı bir düşünceli adam da şahsiyet. Beyle şahsiyetler hem bizdeki hazırki totaliter yani avtoriter rejimi korkuyan şahsiyet de sebep Merdan Muhammedow yani halkımızın arasında sıyla hormata has hormatı ulu bağlık başladı. Bu cennetkar toparıyım böyle şahsiyetler korkuyor. Çünkü halkımız dinlep görüp ediyen işlerinden bir gün netice çıkaradı, bir gün mantık tapadı Türklerin sözyalı. Bana diyecek ki bu adam doğru editen işim doğru, yurt için yani halk için editen deyip garaz halk şahsiyetlerin izine düşedi. Şunun için hem böyle şahsiyetlerden korkuyorlar.
Şimdi şeýle şahsiýetlerden gorkan olsalar rejim birinji dene bu eden hereketi bilen özüniň ejizdigini subut etdi ve halkdan hem gorkandygyny subut etdi. Ondan soňra ýene näme diýmek isleýän? Elbette erbet bir nime. Biz üçün uly ýitki de aramızdan orlap gitmekleri buların. Ama bir go tarafı var diýip düşünýän. Bu hem näle diýilse şu. Gelecekte tarihimizi yazanımızda nesillerimize şunun ýaly şahsiýeti bardy, şunun ýaly adamlar, şunun ýaly familiýadakiler, meselem şunun ýaly maşgalaryň çağlary, ogly, gyzydyr, bilmedim. Şular ogurlap ekdi diýip nesillerimize güzün bermeye subutnamaly, ady familiýaly bir tarih öğretmeni gatken şunun ýaly bir peýdaly ýeri bar da şonu hem ýatlap geçmek isledim. Ondan soňra indi Cennetker Topar Merdan Muhammedowne 1 ýyl boldy ogurlap gideniňiz aramyzdan. O ýurtda näme bir ütkeşiklik metdiňiz. Hemşe halkymyzyň adyna ýazýaňyz eden odan sözleriňiz, emma halkymyzyň aydan odan sözleriňizden näme ýaşap gördü? Näme peýda gördü siziň? Ýurt başynda özüňiz döwlet diýip tanada tutupsyz. 1 ýyldan beri näme ütkedi meselem? Ýurdun içinde internet mi ösdi? Bilim östümi? Ýollar düzeldimi? Ya bir saglygy düzeldimi? Näme ösdi? Hiç adam ösen ýok. Aslında seyretsеň 1 ýylam bir 5 milyon halk üçün 1 ýylyň içinde gaty uly kenzat edip bolýardy. Näme iş etdiňiz? Merdan Muhammedow ogurlap halkymyza ve ýurdumuza gönden göni dönükliğinizi subut etdiňiz. Sağ olun. Söz berýäňiz üçin meniň goşjaklarym şulardan bar. Öyle sağ olun. Ajahan hanım söz berekdiňki. Sağ olun kardeşler. Şu ýerde Merdan Muhammedow gizli bir ýagdaýda, yani gizli ýagdaýda bize hiç ýyly habarsyz, hiç ýyly dokumenti ýok wagtynda, elinde hiç ýyly dokumentsiz ýagdaýda ýitirim etdiler de. Onu edenler hem esasy o işleri edenem esasy rol oýnaýan adam. Köp ýyllardan bäri, köp ýyllaryň dowamynda şu esasy Niyaz döwründen bäri diňe jenaýet etip gelýän Reşit Meredowyň hem de onuň garamagyndaky diplomatik wekilhanasy var Ankara'daky Türkmenistanyň baş konsuloslugy. Şoň baş konsulu Mekan İşanguly şoň esasy roly uly bolup durýar dip men şu ýerde belläp geçmek isledim. Şolar esasy rol oýnanan adamlar bolup durýar şu ýerde. Merdan Muhammedowyň gizli ýagdaýda ogurlanyp äkidilmeginde esasy rol oýnayan adamlar şolar. Yine de Merdan Muhammedowyň öz yaş oglun, yaşlygyna garamazdan eýam ösüp ýetişen bir sosiolog hökmünde özüni görkezdi da 3-4-5 ýylyň içinde özüni hasta ýokarlara çykardy. Şonuň ýaly bolup okan sosiolog hiç açan Türkmenistanyna ýa-da Türkmen jemgyýetinde hiç açan men görmedim. Menem şu wagt 55 ýaşymda, emma men 55 ýaşyma çelli şu Türkmen jemgyýetinde şu Merdan Muhammedow ýaly ösüp ýetişen şeýle bir halky ýa-ni bir ýagtylyga çykarjak, halky şu zulümden, üstemden halat etjek adam hiç açan çykmady. Emma Merdan şu Türkiýede okap, 7 ýyl okudy. Ondan hasam köp okandyr belki. Şu sosiolog bolup kän işleri etdi da 4-5 ýylyň içinde onun eden işi hiç açan tarihte edilmedi. Hiç kim etmedi onu. Emma ol näme etdi? Ýa-ni kardeşlerimizden belläp geçdi dana şu işi 1924-nji ýyllarda, şu ýyllarda gaýgysyz Atabayev, Nedirway, Aytakow şol adamlar etjek bolanda olaram gizli ýagdaýda öldürilen adamlar şolaram. Şu jumhuriýeti gurup
halky bir azatlyga, bir erkenlige, öz toprağına özleri eýe bolmagyna çıkarjak bolan adamlar şolar. Şolaram ýok etdiler, ortadan aýyrdylar. Emma sonra şu 30 ýyl mundan öň saparaga halmara da adam şu ykdysady yer su reformasyny etjek bolan adamlar şolaram. Şolaram bize dogry bir ýol şyk görkezdi da, ýani tüneliň arkasyndan bir şyk görünen ýaly bize şeýle bir şyk bolup orta çykan adamlar şolar. Oňam ýetişdiren, olaryňam ýetişdiren adamsy bolýardy şu Merdan Muhammed. Ýöne Merdan Muhammed ýaly hiç açanan bolmady. Şunun bilen şuň kününe ýurtda bir yalan bir propaganda dowam etipdi da. Şu Merdany ogurlap alyp gitmek bilen şu taýda Türkmenistanda sud etdik diýdiler da. O da nähili sud etdiler? Bir kanun, bir kanun ýok ýerde sud etdiler. Näme oňa günah ýüklediler? Döwlet sirrini daşary ýurtlara ýaýypdyr, paş edipdir diýen ýaly bir nemeleri ýüklediler. Günäleri ýüklediler da. Şu ýerde Merdan Muhammedow döwlet sirrini daşary ýurda ýaýmady. Oň tersine Türkmenistany hasta ileri alyp gitjek bir oglan düşol. Emma döwlet sirrini kim daşary ýurda paş etdi? Bu ýerde ýene de gelip şol taýan bir uji esasy nemäň uji şu Reşit Meredow'e gelip daýanýar da. Reşit Meredow şol adam men hakyky aýtyp biljek şol adam döwlet sirrini daşary ýurtlara paş edip daşary ýurtlara çykaryp şeýde oturan adam şu. Şolaryňam şu ýerde biz täze Türkmen Jumhuriýetini gurup oturýardan şu 5 ýyldan bäri. Şol Jumhuriýet gurulandy, şolaryňam agyr jeza almaklaryny men şu ýerden talap edýän. Şu meclisimiziň üstü bilen şol adamlaryň Mekan Işangulyýowyň, şu Reşit Meredowyň has agyr jezalar almagyny şu ýerden talap edip kardeşlerimiň arasyna şu meclisiň üstü bilen ýetirmek isleýän. Emma Şol süräňiz nemeti wagtyňyz doldy. Bolýar, sag bolun. Men şu ýerde ýene de Merdan Muhammedowa azatlyk talap edýän. Şu meclisiň üstü bilen azatlyga çykmasyny şu ýerden talap edýän, sag bolun. Bolýar, tamam. Bayram geldik kardeş. Söz eder sizinki. Sağ olun kardeşler, söz verenlere. Salam vatandaşlar, kardeşler. Benim kardeşimizin Merdan Muhammedow barada aýdyp geçende çok saatlar aýdyp geçtiğiniz benim 5 ýylyň içinde Merdan Muhammedow täze Türkmenistan ideologiýasy bilen köp işler etdi. Köp ýerleriň gözüni açdy, köp Türkmen halkynyň köpüniň gözüni açdy. Edilgen ölümün gelgen bu sebebi dinlep oldu. Soňra köp Türkmen halky üçin, Türkmen ýurdum, döwletimiz üçin bu işler etdi, köp işler etdi. Sağlyk edem bu halkyň gözüni açyp başlady bolan jenaýat köp kartoparada yaramady. Bolan Yılap, doğrulap, ekti. Ona da bir karşı gelip şaka çalıyona Merdan Muhammedow ektenelilenim. Bu işler yapmadı. Kardeşlerimiz birlikte işledik. Merdan Muhammedow bari alak olup yine ağzı bir olup işler nesibesi. Benim bir kısa kessem Merdan Muhammedow haksız yere ektildi. Benim hakkı yani Türkmenistan kazanılanda hakkı talep edilecektir. Eden adamlar cezasını görecektir. Halaklık arzu vereceğim Merdan Muhammedow'a kısaca buradayım, sağ olun. Hola, sağ olun. Bayram kardeş. Leyla Hanım söz eder sizinki.
Saparaga haber dur hazır. Haydi ver Leyla hanım senden öňe geçmeýin men. Bolady sağ bolun. Bizeni Merdan Muhammedov çağamız yurtumuzu Oguz degen namımızı Türkmenistan'ını bayraqını yuqara kaldıradoğun Türkmen degen namını Oguz degen namını yine yuqara kaldıradoğun bir bilimli mert oğlumuz edi. Bunu görülmediler. Terör toparı bizeni yurtumuzni ösmekini istemediler. Terör toparı çağalarımızı gelecekini istemediler. Bayrağımız yukarı kalmakını istemedi. Bu yalakala Merdan Muhammedov'umuzu alıp şu oğurlap kaçtılar. Bunu arasında bulanı özlerinden çağalarını geleceki yere vuruldu. Bile bilseler. Özleri bir bilseler şunu. Kellesi işlese şuna. Bula özlerinden nesini düşünmeydiler gelecekini çağalarını. Lekin bir terör toparını yukarı kaldıracaklar. Özlerini nesi bula yağı düşmanını aşkı bula yalakala. Şimdi bu yalakalara yüzlenecek men. Merdan Muhammedov'nu alıp kaçkanınız bilen, onu aparıp kamaganınız bilen, başka bir yine bir başka yurttaşlarımız ba, hakkını talep etkenler ba. Bu yurtumuzda bolup durgan zatlarını yüzege çıkarıp, hakkını talep edip, taza Türkmenistan'ı kuramız deb yürgenlerini eldine çıkıp inşun diyetip durganlar, karşılık görsetip durganlar, ne istideyken bu garip halktan, ne istediler? Ne kaladı sizlere? Bu garip halktan ne kalacak? Haramzadalar. Yaxşılap düşününler şunu. Bizəni garip halktan sizlere kalacak zat yok. Bu aparıp basıp, öldürüp, yok etip durganınız bilen. Eğer de size terör toparını toparlap, şulanı yurttan alıp halkımızın nesini götürsenizler, halk tarafa geçsenizler, Berdi Muhammedovlardan azat etsenizler yurtumuzu, Türkmenistan'ı, terör toparından azat etsenizler sizlere kalacak zat köp. Lekin garip halktan kalacak zat yok. Sizden gelecekiniz parlak boladı, taza Türkmenistan kurulsa, Cumhuriyetimiz kurulsa, taza Cumhuriyet kursak, çağalarınızı gelecekiden yaxşı boladı. Şunu düşünsenizle, size bu yoldan kaytasla, Berdi Muhammedov'dan talep etesle. Hakkınızı, hukukunuzu, çağalarınızı gelecekini talep etmek zorundasla. Merdan Muhammedov'a azatlık talep etemen. Bizəni akıllı bağalarımızı, bilimli bağalarımızı azat etmekini talep etemen. Sağ olun söz bergeniz için. Öyle sağ olun. Sapara el kaldırttınız. Devam edelim Sapara gelince. Melike Hanım. Buyurun. Sayda kardeşleri hemmeti aydık geçti deyini menem kaytada oturmama gerek yok mu ka diyen bizim oğlumuz
kardeşimiz, doğanımız, jigimiz Merdan Muhammedow bilen keminämiz barada on eden ähli işleri barada aýdyp geçdiler kardeşler. Men şu taýda Merdan Muhammedow kaçıranlar insan kaçaklığı cinayetini işlep pasaportu zatı şonu nädip registrasiýa etmeden geçirmek bu insan kaçaklığına giriyor. Şolara ýürlenýär gelýär-de. Siz keminäni kaçırmak bilen öz çağırıňyzyň gelecegini garaltdyňyz. Garankylykda, baskı altynda, gorky altynda tutup duran halkyňyzyň aýdyňlanmasyndan gorkdyňyz. Akyllan gorkup alyp kaçdyňyz keminäni. Interpol gözläp berdiňiz, döwlet sırryny paş etdi, ýenetdi. Eger döwlet sırryny paş eden bolsa näme üçin açyk suud edilmedi? Näme üçin halka açyk suud edilmedi? Näme üçin suudyň netijesi bilen halk bilgilendirilmedi? Bu da siziň ýene-de bir gezek cinayet işlediňizi suud etýär. Öň bir cezaňyz bar bolsa indi üstüne 3 gaty mindirşiň. Bir soňam ol oglan 1000 ýylda ýa bir asyrda, 2 asyrda bir gezek dünýä inýän oglan olar ýa-da akylly aýdyň oglanlar. Siz onu äkidip odan nepede saklamaga hiç hakyňyz ýok. Odan nepe asyl size münasip bir. Keminen saçynyň ýekiji tary düşen bolsa-da sizden şeýle bir hasap soruljakdyr. Pikir etmeň bu şeýle geldi geçer ýa bir gerek kaçyp giderse sypart diýip. Halkyň elinden sypyp biljek ýeriňiz ýokdur. Siziň indi öňkü tanýan garankylykda bukup oturan halk ýok. Halkyň gözi açyldy, aýdyňlany. Bir keminäni alan bolsaňyz müňlerçe kemineler hater edip görüň. Müňlerçe keminelerden ses çykýandyr. Keminäni entegem bir pille jany äkidişiňiz ýaly bir ýerine şikayet ýetirilmedi kaldy. Bize goşuryň şu milli halat ediş gurabasyna. Raşon talap etken bir suudyň netijesi bilen näme üçin halky tanışdyrmaýaňyz? Suud boldy diýdiňiz, nasatan çilim çeken ekranlara berilip suud edilýär. Oğurluk etmese ministrlerin üstüne sıçan pokuňyzy atıp olary açyk ekranlarda suudun berýäňizden näme üçin Merdan Muhammedowyň suudunu görkezdiňiz? Siziň çağalaryňyzyň hatda siziň jenaýatkär bolluňyz hali siziň çağajyklaryňyzyň geleceginiň aladasyny etýän ýigitdir şu. Men sözü bitirdim. Bolýar sağ olun. Bahar hanım. Buyurun söz. Sağ olun. Ben keminämiz Merdan Muhammedow özüniň parasatly hereketleri bilen, akyly bilen täze Türkmenistany gurdy, töweregine adam toplady, halkyň gözüni açdy. Ýöne jinayetçi topar öz eden etdiligini gizlemek üçin wagtynda Niýazowyň wagtynda ondan soňra Berdi Muhammedowlaryň wagtynda akylly şu Türkmenistany düzeder diýen akylly adamlary bolmajak bir bahanalar bilen türme atyp, odan depat, o ýerde-de öldürüp agzy tagam tapdy. Şoň üçin hem halka gorku salmak üçin Merdan Muhammedow ogurlady. Bular bilimden, akyldan gorkýandygyny ýene bir gezek özleri suud etdiler. Merdan Muhammedowy gaçyryp halka gorku salyp oňormazlar. Bizim dağıtjak boldular, ýöne biz dağıtyp oňormazlar. Biz beter güýçlendik, gahar gazaba mindik. Täze Türkmenistany gazanmadanam iýizi ätmejegimizi biz görkezdik.
Täze Türkmenistany biz gazanarys. Keminämizin hem Merdan Muhammedowyň alyp giden wagtynda nähili saglykly, el ayagy düzü, akly yerinde alyp gitdiler. Bize izine beren wagtam şeýle edip bermeldirler. Bunu gaçyrany, gaçyrylana göz yumandary, Daşary işler ministeri bolsun, konsulluk bolsun, onun bilen iş birligi yapıp onu izarlap adresini bilip gaçyrmaga kömek edenleri hemmesine hem Täze Türkmenistanyna cezasynyň gaty agyr bolmagyny men talap edýän. Keminämize de azatlyk talap edýän. Goşadyrnak üçin näki hökümet özüni hökümet diýip atlandyrylýan her elinden geleni edip o gaçy halka gorku salmak üçin bilimli oglanymyzy gaçyryp eýdip siňdirip bilmezler. Biz beter güýçlendik. Onun oňça diňlemesini isleýän şolaryň diňläp motivler. Diýjeklerim şundan ibaret. Sağ olun. Böyle, sağ olun. Var dağa buyurun. Ya sağ olun. Buna Keminämiz barada pikirlerinizi aýtdyňyz. Sağ olun. Onun Keminä maňa o ýakyn diýemem. Berden aýdar men bir şägirdim ýalak. Ýigitdi men epetli ýyl ýaşan adam, bir topar şägird ýetişdirdim. Belki de onlarçadır, yüzlerçe diýende de ýalňyş bolmaz. Ýöne her tüýtlegi var içinde. Keminä biraz ütköşürekdi. O bahmalýady. Onuň samimidi. Neme yeri şol o kıynandırıcı, o aramızda yokluğu, ýöne hiç ruhtan düşmän, o müňlerçe Keminä döräbemýör, o Türkmen halky bir tamsyk bir millet däldir, ýöne buny tegersiz bir neme öwürdiler-de. O ýöne biz ýuwaş-ýuwaşdan intanyň degeriniň nämedigini bu çmolara, o çmo diýen, onuň terjimesini aýdyp beren, näme üçin diýenmen, o nebitiňizden hem, gadyňyzdan hem, başga zatlaryňyzdan hem intan degeri, has degerdiler, oň ýanyna siziň gadyňyz deňizde bir damja ýalakdyr. Şo zatlara düşünmeýän adamlara çmo diýilýändir. Haýwandyr şol adamlar. Haýwandan ütköçük yerler ýokdur. Sebäbi adamyň degerini bilmeýän adama o näme diýip bolar? O adyny siz goýun. O Türkmenistanyna şu çmolar ýurt başyna geçeli bäri o özlerinden başka hiç bir şahsiyet yok ýalak kereket edendirler. Bizim ne özel aydın adamlarımız ilmi damada bolun, bu adam yeni dörer, yok etmek, o sanatçımı başartmaz. Şolor geleni ver, şolon ölününü itenini, mikroluklarının beri noktalar da. Ben gazetlere seyretip görüm. 94. ýyla çenli, ya 93. ýyla çenli, o ölün iten adamlaryň ýygynyň gynanç demetini berýändir. Ýaş toýlaryň nedirine adamlar bu neme diýendirler, publiçna. Şo zatlara çenlem ýatyrdylar da. O sebäbi şol adamlaryň
Ýanyna şolon kölöwçde ýok. Topuğuna da çıkıp bilmeyen adamlar yurdun başına gelirler de. Şo da atları inni Türkmen düşünüp başladı. İnni. Sebebi 30 yıl hapsedi. Sebeplere değerlerin neticelere üntüveleri yalak. Oyun oynunca da. Buğundan nel 140 yıl beri bu da atlar. İnni halk yuvoşluk gülen netice değil sebeplere. Sebep büyük sebeplere seyretmeli. Yem ürcet şu atlara üntüverip başlandırırlar. Sine diyen ortamız. O ne? İnniden ağrık. Ne mor? Onun görme ya da ölçülme kıyıneldir. O Türkmenistan şu yağdaydı. Bundan ağrık yaşap bilen o. Bu hükman ütkömeli. Biz islemeseğim, olurum isletelerim. O Türkmenistan hükman bir millet bolup kalacak olsa hükman ütkömeli. Bunun hiçbir başka alternatifi yoktur. Şunu düşünmeyen adamlar adamlık nemesini ya yitiren ya yitirmeye kandidat adamlar hadav ediyenler. Para vaxtınızda boşalayın bir müddetine devam etseniz. Olya men goşup görmän häzir gutoryan ýöne ýanky kemine bir saçyna bir zat bolsa şu demelere hyzmat edip ýörenleň hemmejeti gaty agyr şekilde jogap bermelidir. Şonu aýdaýyn bilen şoň bilenem gutoroýun taý boluň. Öyle. Orada para. Muhammed kardeş söz gerektirin ki. Şeýle bir ýagdaý barda, bir ýyl mundan oğlum şuňa bir gürrüňdeşikler etdik-de, esasy meniň şuýda bir ünsüm çekýän gulagymda elmede ama ýaňlanyp duran bir şu gepleşiklerden galan bir nemeler bar, pikir düşünjeler, ýa-da aýdylan sözler. Şolaň birini jasam, mene şu ýa-ni parada aýdyp geçdi. Ondan soň beýle kardeşlerimizden azak geçdi şu ýerde şol Merdan Muhammedowyň özüne şahsyna bir ýetirilen sehel diýanyň hasaby soruljakdyr. Bulamyny Halmurada aýdyp geçendir elmedama hasap maşyny işläp dur diýip. Şol hasap maşyny hakykatdan hem işläp durandyr. Bu aýdylýan zatlaryna biz diňe bir gurju mejlisiň içinde bir aýdylyp goýulýan zatlar, bu zatlaryň ählisi Türkmen jemgyýetiniň aňynda durandyr. Onuň üçin hem şol her kim ertirkün eden hereket üçin jogap berjekdir. Bu zatlar ýönüli aýdylan ok hiç wagtam bunu belki şuun kun köp adamlar belki eşitýändir, kimisi eşitmezlige salýandyr, kimisi hakykatdan bir alasansyktır. Yani kali saparana aýtşaly menem tasdikleýän çumodur. Ertir kununu pikir edip bilmeýän bir haýwandan tapawudy ýok. Adamlar bolýar da adam zat bilen haýwanyň tapawudyny aýranlarynda haýwan diňe häzirki gününi, şuun gününi pikir edýär-de. Adam bolsany ýa şu tutuş ömrü boýu geçmişi, taryhy, ondan soň geljegi hemme zat şol wagtyň özünde öz düşünjesinde ýaşadyp bilýär-de. Şonuň üçin meňem şu kardeşlerimizin aýdýanlaryna goşmak isleýän zadym nähilek bir hereket bolanda edilende de jemgyýetiň aňynda, ýadynda durýandyr elmedama. Onuň üçin hasaby soruljakdyr. Merdan Muhammedow kardeşimize
nähelek ýagdaýda da bolsa bir ýetirilen ziýan ýa-da ýanky saçynyň bir teline, taryna bir ziýan ýetirilse de hasaby soruljakdyr. Merdanyň ýanky şahsiýeti hakynda nähilek bir şahsiýetligi hakynda artykmajy bilen kardeşlerimiz aýtdy. Oňa artyk hiç goşup biljek lazım ýok ýöne. Ýankyal öz bir jemgyýetiniň dikelmesini, bir jemgyýetiň öz jemgyýetiniň biz başgalarynyň gurulmagy edemez, o häzir türkmen jemgyýetiniň gurulmagy edýäs. Şu jemgyýetiň ayaga almasyny, dikelmesini, külden dirilmesini isläp, şoňa görä öz janyny howp astyna goýmalanmagy goýup hereket edýän bir ildeşimiziň ýanky nirede bolsa bolsun, biziň ýanymyzda bolsun, biziň ýanymyzdan uzak bir ýerlerde bolsun, şonuň töwereginde kim bar bolsa, şolaryň jogapkärçiligi gatuludyr. Ulam isleseňiz duýduruş hökmünde kabul ediň, isleseňiz başgaça bir ýagdaýda kabul ediň. Eger şo taýda bir aňy düşünjesi bar, haýwandan tapawutly bir nemeler bar bolsa, adamlar diýip aýdaýyn, adamlar bar bolsa, her kim öz ýerinde pikirlensin. Başga da goşak ýok şu wagtda. Sag bolun. Sag bolun. Aziz kardeş, buyurun, belki. Sağ olun. Kardeşler, yurttaşlar. Menem Erdem Muhammedov kardeşimiz hakynda aýdyp geçsem. Başta gelen wagtymy aýdaýynda, hani halk ýa-da beýlik kardeşlerimiz ýalyp, menem öz pikirimi aýtsam, nädip goşulyp bilerin diýip onalar ýadyma düşýär-de. Umuman kardeşlerim aýdyp geçdi. Merdam Muhammedov gaçylyp alyp gidilmesi bu insan gaçakçylygyna degişlidir. Munyň hasaby, jogaby soruljakdyr. Bu hakda kardeşlerim aýdyp geçdi. Ýene de üstüne goşmak isleýänim. Yani her bir türkmen halkynyň başta özü üçin edýär, yani ýurdun täze Türkmenistanyň bolmasy, gurulmasy. Her bir yurttaşyň birinji özüne peýdalydyr. Ondan soň çağalaryna, geljek üçin. Bunu görüp bilmeýän adam diýmek hakykatdanam dogry däl. Tizden tiz boşadyp ýa-da näme günäsi bar bolsa suw edilmesini talap edýän menem. Sag bolun. Şunu aýdyn äzirlikçi. Hola, sag ol kardeş. Kardeşler, benim ştada bir iki ağız söz aýdyn soň jemläp bersek, jemleme sözünem taparaga geçirmekçi. Ne şöyle bir ýagdaý barda, kanun diýsen ama ýazylmady kanun. Her bir ýurt, soň içindäki ýani ülke, halk diýip alaly, öz aýdyňlary bilen baýlaşýandyr. Näçe aýdyňy kän bolsa, ýa işin bilen adamlar diýip aýdaly. Yani soňçada şo halk medeniýetlidir, ahlaklydyr, bir öňde gidejekdir, bir döwür bilen, dünýä bilen öýrän bir ýurt köpünde bolýar. Indi şol adamlara, aýdyň adamlarynyň öňüni kesmek, buny her türlü ýollar bilen, ýani içeri galmak ýa agyny ýymdyrmak, ýurtdan uzaklaşdyrmak, her türlü
kurallara o karşısına ulanılsa bu bir yurda olan ene toprağa olan dönüklükdir ya il uruluşuna yani ýa-da döwlet uruluşuna diýsem bolýar edilen bir cinayet iştir, iň uly cinayetlerden biri. Bunuň tebiği yazılmadyk kanun var, yazılan kanunlar var. Şonuň üstü bilen ýani jogapkärçiligi berk derejede görülmekdedir ýa-da bilinmekdedir. Ben şolar aýdaýyn. Kapara jemläp berseňiz. Bolýar tawul iýleşler, kärdeşler näticede ýüzlenýär halkada. Şu wagtky bu adyny rejim diýelmi, rejime de çeken okda. Şu ýagdaýda bir döwlet ýörep bilen ok, ýaşap bilen ok. Oşoň üçin bir hökman näçe tid üýtgödüp bilinde üýtgödülmesi gerek. Bunu men durmuş tejribemden, profesional tejribemden, dünýä garaýşymdan uğralyp aýdýan. Şular ýalak ýagdaýda uly betbagçylygyň içine gönü, ýem betbagçylyk. Şu wagtky Türkmenistanyň tragediýasy hiç bir tragediýa diýilen tragediýalerden kiçidat däl. Uruş bolan ýurtlardanam göçükän, pidasykän, ýitgidikän bir döwlet. Bunu ýurduny duşmanyň eline bereňde de şular ýalak ýagdaýa salynýan ýeri gaty helçeň bolýandyr. Onuň şuloň memetine siz dogry düşünmelisiňiz. Bularda ne ar, ne namys, ne düşünce, ne başka zat ýokdugynyň bir käbir suwutnamalaryny aýdyp berýän. Sizin düşünmek, size düşündirmek demet üçin aýdaýyn. Taglyk halka mut döwletiň elinedir. Şeýlen huduty taglyk saklaýyş demeti ýokdur Türkmenistanda. Bilmem şonalakdyr. Bilim mut diýilýändir. Döwletiň emetindedir. Ücret nedir? O döwlet tarapyndan amal aşyrylýandyr. O huduty bilim demeler kanun boýunça ýokdur. Ýöne ýekdik. Bahadır odur, 5 adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam üçündür. Inni şeyle olanla, çok udoklar, döwletiň hadinetinden finansiýe edilýär. Çok finansiýe edilmese, hususy ýa-da şahsy bilim ýa-da taglyk ojaklar ýok bolsa, o halk näme etmeli, ölmelimi? Jahil galmaly. Ne şunu adamlar edip bilirler. Şoňa berilmeli terişde, yani bilme, taglyga berilmeli terişdeler. Şular daýdan kesip bir köşk salya, bir aeroport salya, yeni bir zat salya. Yani o çağalar netile ertir, yurdu, yonu elk gitmeli, gelecek netil, şolori, o toğutsuz, tağlıksız koyup bilýärler de. O bir tek ayak üstünde gelip görün demeler üçün. Yani bu milletin pensionerim var, invalidlerim var. Şolong pulunu ödlerine rezidenti köşk salıp görün. Buları ben adam diýmäli dilimem nemeden ok. Ahlaksız,
bilmedim, bulon insanlık derejesini näýilekdigini siz özüňiz ölçek görün. Garryň adam garranyny pensiyon balaş ellen. Şonu küýşe çöpläp ýörer ýalak, el torbaly çörek çöpläp ýörer ýalak musurly. Şo ýagdaýa getirip bilýän döwlet, ol adamlar başga hiç şeýli kapitalynyň bir gazanç eder ýalak, ýa birda eder ýalak ýagdaýam ýok. Çağa da şonu alak, mektepde sen o bilim aljak diýeniň bilen başga ýerden alyp bilmeýän bolsaň, şu döwletiň nemetine barmaly sen. Şu zatlary halkyň gözüniň öňüne, gözüne basyp, o propaganda bilen üntüni başga ýerek togup, şunu içinde edip gelýärler. Onuň şu döwlet ýaşap biler. Gelejegem ýok. Şoň üçin siz halk bolup bu zatlara isledeňiz islemedeňiz düşünmeli bolarsaňyz, o netijeleri bilen o göreşip bıýyklyk edip görmän sebäplerini seretseňiz hemme zat görünüp durandyr. Ýöne sebäbi iýinip bilmäge adamlaň, bu da aňyrdan bilim sistematynyň gelýär-de. Şoň sebäbini görüp bilmedi ýalak derejede bilinmedilýär-de. Üniversitelerem şonda alak bulun, mekteplerim şonda alak. Şoň üçin bu zatlary siz dogry düşünüp, şu ýurdy üýtgetmäli. Hemmäňiz el birligi bilen, pikir birligi bilen, akyl birligi bilen goşulmaňy berek, ýurdy üýtgetmäňi berek. Ine gurucu meclis şoň öň gaýagy. Şunu islemeýän adamdan her türlü şüphe edip bilersiňiz. Buny suwlandyrjak bolup her türlü oýunlar edýändirler. O zatlara da akyl ýeterçe wagt bolly, sebäbi bulan sistemalary aňyrdan gelýän imperiýa nemetinden gelýän bilgili demeli sistemalar vardır. Paralel özlerine karşıdaş döreden varlar. Apadiste döreden varlar, aktivist döreden varlar. Yani on ne derecede çınlığını, yalanlığını o biraz sinetsen hem beceri görünýändir. Doğru yol görkezleýän nemäň karşısına işlenýändir. Şo zatlary seljermeňiz ýokmandyr. Bolmasa da ömür boyu şular bilen, şulan eden zatlaryň netijesi bilen göreşip geçersiňiz. O netijelerim siz göreşeniňiz bilen bulan üýtgän ýa-da ynjýan ýeri bolmaz. Bulan isleýänem şodur. Bu diňe Türkmenistany şeýle däldir, ähli post Sowet demesinde hem bejetini şonda alaktır. Bir döwleti ömür şu rejimde saklajak bolsaň, şolary alak, ýani opozisiýaňa böýüň bolmalydyr. Opozisiýadakyňa böýüň bolmalydyr. Onuň da şeýdi we diýerlerinde biz edişler ýalak. Şoň üçin indi bir düşünür ýalak wagt boldy. Eýleňde seretseňiz görünüp durandyr. Sizin ýaşaýyşyňyz size günni aýdyp durandyr. Bundan bir ýaşaýyş wagty diýdirýändir onu. Özüňiz bilen ýüzleşmäge berekdir. Bular ýalak sizin ýa türkmeniň ýaşaýyşy ýalak ýaşaýyş. Ýaşaýyş däl bundan. Ýaşaýyş bolmaýar. Bunun uzak wagtlap dowam edip ölýän çagyň dowam edip bilersiň, dol siz ýygyňyzda goýup gidýänlerini nädip ýaşamaly. Diýilen soragam bardyr. Oňa da siz jogapkar adamlar mı kanýanna? Ýygyňyzdaky nesile
Näme goýup gidýäňiz? Bu düşünjeler bilen bizindi silkinmeli. Täze Türkmenistan ýokman kurmaly. Bu parahat ýoly. Eng ýakyn ýoly döwleti kurucu meclise tapşyrmakdyr. Onu näçe tiýiz akıl edip tapşyryp bilseler, bu bidafi, deleli, şonça da az bor. Ýöne düzelmeli, hiç ruhtan düşmeli däldir. Ýa görüş ruhtan düşlen soň ýeňçe alyp barýan däldir. Şoň üçin el birligi, akıl birligi bilen täze Türkmenistany gurmaly. Başga ýol ýok. O ýoly bilýän başga ýol bardyr. Bilýänler diýän ortada orta çykda. Alyň ala meýdany halka düşündirip bilerseňiz, düşündirip bilýän bolsaňyz. Şoň bilen men hemmäňde köp sag bolsun aýdýan. Kardeşler, iyileşler, dinleyenlere de sağ olsun aýdýan. O şu zatlardan netije çıkarın. İň soňy biz aýagymyza galmalylar. Sağ olun, sağlykda görüşelim. Bolýar. Sağ ol Zapar ağa. Kardeşler, de sağ olup, yurttaşlar, ýene de görüşýänçek, ora sağlykda. Esen bolsun, oğuz eli.